İtalyan oylap tapyşysy Marconi radian oylap tapan adam hukmunda tarihte galypdyr. Ýöne Marconi'den başga bir näçe alimler radian özleriniň oylap tapandyklaryna maýdýarlar. Simsiz telegraf patentine eýe bolan Nikolay Tesla, Oliver Lodge we beýleki bir näçe alimler şol dawaly pikiriň başyny çekýärler. Rus oylap tapyşysy Aleksandr Popov bolsa düşnükli ilkinji radio tolkunlaryny ýaýlyma iýermeniň ýoluny oylap tapdyr. Ýöne Popov özüniň şu oylap tapyşy üçin patent alyp bilmändir. Bular ýaly adamyň sany juda köpdir. Olaň arasynda diňe Marconi'niň üstünlügi eýe bolanlygy hemme mälimdir.